السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هما نذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي چين اترشق لنذ ومحبت لنذي لطف كرم بلن قبول دبتا هما نذا إيلون اتشرين دوست يارنذ قوم خيشنذ إناتانذ أغل غيذنذ dünya ve ahir saadet gönülmek yüze aklık bersin inşallah. Geçen haftede beyik Allah Teala'nın köklemeği bilen Medine-i Münevvere'den 70'ten ağırak erkadam ve 2 zenana Müslüman olup Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek huzuruna gelip bey'et edip kol verip gittiler. Nämäge kol verdiler? Biz hiç vaqtda sana arka olmadan yalta olmaz. Yalta vaqtımızda, havamız kök vaqtımızda ve havamız nahoş vaqtımızda sana arka bolors. Bir boynalan zatları. Malımız ba yok diýmez, dine gerek bolsa, Hudaýyň hoşlugyna gerek bolsa harç eder. Dogan garyndaşlarymyza ilünimize gowluk bilen büýürüp, dogry däl zatdan gaýtarars we Hudaýyň hoşlugy ba boljak bolandan soňra palanym bey diýe, ejekem bey diýe, daýdan bey diýe diýip adamyň gowunyny örjek bolup Hudaýyň büýrügini goýmars. Ve beşincisi de ey Resulullah namusumuz saklaýaşymyz ýaly, namusumuz saklaýşymyz ýaly seni de saklar sipde çyny bilen peýgamberimiziň mübarek öwünde oturup gol berip el bolup şu zatlary boýnalypdyrlar. Inha bir 5-10 dagyga inşallah şundan bir ders aýdaýly. Hem şu aýtjak dersimiz de şu dersten soňraky gürrünlere de bir muqaddemek. Bir dersten soňra ta ahir wagtçaly fakat siratdan sahabalar Medine-i Münewwere hicret etişinden inşallah hyzmatyňa da ýeterer. Aham öwdäki heftede ta'til gurbanlyk wagtlary bolýa, inşallah aňyrky hefte ýene ýygyň alyp gideriz. Hudaý Taalaň köklemegi bilen inşallah. Ey mümin musulman dogallar, ey jawan dostlar. Geçen hafta aýtdyk şolar boýnalypdyrlar diýip. Nähilli boýnaladylar kam? Agyr iş boýnalmadylar işler. Hewri kıyın zady boýnalylar diýip şaýat zihnimizde gelen bolsun. Emma şu taýyny biz gowj edip ýürügimizde ýazaýlyň. Şon bizde Hudaýa şükür musulman. Bizde beýik Allah'ın azamatyna imanymyz bar. Hudaý Taalaň Rablygyna imanymyz bar, gudratyna imanymyz bar. Hulasa
aya din wurrüňi bir jengile gidip, bir bağa gidip, bir derya kenara gidip, ya başka bir dostla bilen oturşyk gurrüňi mi? Ona hawam kök bolanna men etjek şo işi, hawam kök bolmadyk wagtyda etjek däl. Aya din wurrüňi şeýlemi? Din wurrüňi diýdigi Hudaýyň buýrugy. Hudaý Taalaň hoş boljak ýeri. Ýagşyca düşüneýliň şu wurrüňi. Meselen dostla üýşip bağa gitjek bolýar, jengele gitjek bolýar, ya derýa gitjek bolýar, men sen aýtýas, hawam ýok, gitjek dälip. Men bir gedek gitmeýän. Bilen o waran tefrihiniň wurrüňi. Emma Hudaýyň buýrugy gelipdiňka. Qudratyny kamil, azamatyny kamil, haybatyny kamil, celal we jemalyny kamil, adyny kamil, zatyny kamil, sıfatyny kamil, subhanu kuddus bolan beýik Allah Taala buýrupdyňka. Ya men bu hawam ýok, hawsalam ýok diýip oturmagy nähili musulman adam özüne ejade bermeli? Nähili bola ýaşadar? Hemme zadyny kamil bolan musulman adam, yani Hudaý Taalaň kamilligini hemme tarapdan imany bar, şoňa musulman diýilýär-de. Ol sahabalar, ol jawan sahabalar, olar Hudaýyny tanypdyrlar. Resulullah'ı tanıyıptırlar, o ham aydıptırlar. Fahuz li rabbika ve li nefsika ma ahbabta. Ey Resulullah, näme buyruğun bolsa okla gerdene gaşyny diýipdirler. O ham peýgamberimize ýankyzatlar aydypdyr. Yalta wagtyňyzda da daýagdyrmaly, malyňyzy harj etmeli, namusymy saklayan ýerde meni saklamaly bu zatlar boýlaryna dakypdyr. Baş üstüne diýipdirler. Inni öz owary ilgünimiziň içinde yine de meselen şerat birimi aklymyz kabul etmejek bolsa, sizin kabul etse-de ilgünimiziň içinde. Ey dostlar, ey jawan dostlar, bir tofar insanlar onun munyň gowunyny berjek diýip, ya bir erkek olan ya bir kız oğlanın gowunyny berjek diýip, 1 ýyl, 2 ýyl, 3 ýyl, 4 ýyl, 5 ýyl, hatta men özüm içinde habarym mahilinden 10 ýyl arasy bolup, soňram ýene izdivaç edip 2 ýyl ya 3 ýyl ýaşap ýene talak alyp bir-birinden aýrylşýar. Aya 10 ýyllap, 15 ýyllap bir-biriniň gowunyny berjek diýipdi. Hudaýyň haram eden zadyny bir barýa, uqsyn aýrýa, tamam pulun şoňa harj edýär. Şoň hatyryny enatasy ilgün dogon garnaşy bilen gurşýar. Şunu geň görülmeliler, şunu qyyn görülmeliler. Emma bir musulman adam Hudaýyň aşkyndan çyren birje qadam ewoklanjak bolsa, nähili şoňa samsygat berilmeli? Nähili şunu aklymyz kabul etmejek bolýar derrew? Her öýde bolmasa her iki öýde birdäne baş mahal. Ya qyzy ola tokdan ola toga gaçyp bir nefer bilen kepleşjekden, ya ogly ola tokdan ola toga gaçyp başga bir bilen kepleşjekden. Her öýde bolmasa iki öýden ba. Hudaý biziň dadymyza ýetişsin. La hawla we la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Musibet zatbe. Hudaý dadymyza ýetişsin. Muni enatasi hatta şonu da beterde enesi qyyn görene, eger şo jirek ola tokdan ola toga geçip dagy Hudaýyň hoşlugyny tapjak bolsa derrew ewine geçýär-de şoň. Belkim imanından çıkarmasın bu zat, ol enani, ol dädäni, ol dogon garnaşy. Belkim imandan musulmançykdan çıkarmasın. Belkim ahir demini imanyny berer bermesin. Emma ol haramdan çyrim hiç kim geňde görenek, gurrüňde denek. Emma ol sahabalar wa Hudaýa aşykmyşdyklar. Onun munyň ýüzüne aşyk bolandan Hudaýyň azamatyna aşykmyşdyklar. Hudaýyň nuruna aşykmyşdyklar. Hudaýyň jennetine aşykmyşdyklar. Cennet diýeni näme? Hudaýyň tamam rahmatynyň dökülen ýeri. Tamam aşykmyşdyklar. Yürekler şoňa aşyn küýseglemişdik. Resulullah jana aşykmyşdyklar. Ondan çyrim uqlarda ýokmyşdyk. Hudaý birinden soňram, Resulullah birinden soňram. Jüýlerine pullarda gözüne görünmeýän, dünýelerde gözüne görünmeýän Hudaý aýtdy, Peýgamber aýtdy, baş üstüne diýip şolar şunu ograýanmyşdyklar. Näme diýip? Işıklary wa, mehabbetleri wa, küýseýäli aşyk bolupdyrlar. Yüreklerini şoňa beripdirler we dünýä we ahirde gönenipdirler. Emma bir ilgünimiziň içinde Hudaýa dogry ýürek berilmäni,
Hudaýyň Qur'anyny, kelamyny dogry ýürek berilmäni, Rasulullah jana ýürek berilmäni, onuň munyň gowuny görjek diýip intip köşenip bir tofara müteessifana hit bolup dünýeden geçip gitýär. Bir tofarda dünýeden geçmehde jowanlygyny şoň üstüne geçirip gitýär. Inni ey jowan dost, ikimiz insaf edeyli, imanymyzy degeleyli, aklymyzy degeleyli, wujdanymyzy degeleyli. Haýsy bir akylşyň, haýsy bir günelmek, haýsy bir dünýä ahiret utmak, haýsy bir kösenmek. Hal bir sowat zamanyky akıl, hal bir sowat zamanyky fehm, hal bir sowat zamanyky biziň derkimiz. Hemmemizi görýät, hiç insan bir insandan wefady görenak, ýyly puç bolup gitýär. Ýyly puç bolup gitýär, emma Hudaý Taala'dan hemme kişi wefa görýär we elbetde Hudaýyň da wefasy bar, ona imanymyz da bar. Ýene ewe düşüp hareket edip ýankyzatlar boyun almajak bolýar. Sen menne imanyň içinde, sen menne biýetiň içinde, ey jowan dost, ey jowan dost, gel ikimiz de şu biýetiň içine gireyli. Rasulullah janyň hoşlugy boljak ýerde ýalta we hoş wagtymyzda daýaw dureyli. Dinim hoşlugy boljak bolsa, ýagny yaradan Kadir Beyk Allah Taalaň hoşlugy boljak ýerine malyň sarf etmeden gaýra durma, janyň sarf etmeden gaýra durma. Mert bol. Onun munyň gowuny görjek diýip Hudaýyň dagy nahoşlygyny düşämäýli, elbetde dünýä ahir kösenmekdir. Bir zamanna owa ýylgünimizi görüp ders alyp oturarmeli boldy. Owa ýylgün näme? Qoňşyň näme? Öz öýümizdäki bir nefer görüp ders alyp oturarmeli boldyk. Bu zatlara wagt gerek däl boldy. İnjigar ha hunnashut na as-sakhtiyas. Hazreti Mevlana'nın edip da aýdyşyny görüň, men bir iki dagyga keplep oham sirat gurrun ýygyny alyp gitjekka. Bir şunu wur görsene iki beýtini. In jigarha khunnashut na as-sakhtiyas, heyratu mashghuliyo badbakhtiyas, khun shabat ruzi ki khunash sut nis, khun sho an waqti ki khun mardut nis. Ay barakallah. Ay Allah sen jaýyn cennet etsin Hazreti Mevlana. In jigarha khunnashut na as-sakhtiyas, heyratu mashghuliyo badbakhtiyas. Biziň jigirlimi, biziň bagyrlymyz Hudaýyň aşkyny asyl kan damanak diýipdir. Hudaýa aşyk bolup. Näme diýip? Aýa biziň ýüregimiz gatylykdanmy kan? Ýok. Gatylykdan ne? Ne as-sakhtiyas? Gatylykdan däl diýipdir. Onda näme diýip biziň bagyrlymyzdan kan dammaýa Hudaýyň aşkyna? Heyratu mashghuliyo badbakhtiyas. Onun munyň gowuny görjek diýip, halal haram ýoluny gözlemäni, palanyny güldürsem bolýa, palan gyýdyýa ogluny güldürsem bolýa diýip, tamam şoňa meşgul bolup, belki betbahtlyk bilen heýranyny bolup, anta bolup dünýeden geçip gitýär diýip. Injigar ha hunnashut na as-sakhtiyas, heyratu mashghuliyo badbakhtiyas. İzinden bir ders aýdypdyr. Hun şabad, ruzi ki hunash sut nis. Hun şo an wagti ki hun mardut nis. Ýöne men aýdaýyn diýipdir. Kıyamat gününe Rasulullah'dan eynuhu şmahal metbirimiň arasynda dursa. Kıyamat gününe Rasulullah da turjak, biz de turjak. Aramyzda Rasulullah boljak. Eynuhu Rasulullah sahabalarning arasynda bawalşýaly, kıyamatda musulman kafirin arasynda Rasulullah boljak. Şonu görünni hemmemiziň bagrymyzdan kan akjak. Ýöne onu kan akanyň peýdasy ýok. Şymahal bagryňdan kan akdyr, näme aktyrsaň peýdasy bardyr diýipdir. Hun şabat, ruzi ki hunash sut nis. Kıyamatda Allah Taala'nın azamaty orta gelenne, Rasulullah'dan orta gelip görünenne, şonu kan akjak bagrydan. Onu ýöne hay peýdasy ýok boljak-da. Onu 100 000 gedek Allah Allah diýseňde yarım riýallyk sogap berilmeýär. 100 000 gedek alham kul huvallahu okuýsaňda eger aýtýanmy aýtmaýanmy diýilmeýär kıyamat gününe. Hun şo an wagti ki hun mardut nis. Şymahal gözüňden ýaşakdyr. Şymahal Allah'ın ışkyny bol. Şymahal Rasulullah'ın muhabbetini bol. Oham näme bolar? Bir kösenmek ýaly da, hiç kösenmek däldir. Gününüp dünýede aşk bilen ýaşamaly, dünýeden geçeňde de tamam Hudaýyň rahmatyna düşmeli. Ine öz aklymy orta oklap da haýyrlany bermeliler. Be her hal sahabalar boyun alypdyrlar. Geleyliň öz gurrunymyza.
Ya Resulallah boynallık mert bolup durars diýipdirler. Amalle edipdirler. Vefat edipdirler. Ta ahirin canlaryna barýança bir tofarlara bir-biriniň aýagyny kellesine ýykylyp can berişipdirler. Bir tofarlar ahir deminne bir Resulullah'ny görsem diýenmişdikler. Jeňiň içinde şehit boljak bolup duran wagtlaryna. Ey jowan dost, dersal sahabalan görrüňi, Resulullah janyň şagirtleriniň görrüňi. Ahir canlar çykjak bolanda Peygamberimize adam berýänmişdikler. Birje gelse gowy boljak diýip. Aham Peygamberimiz mübarek huzur ýanky sahabalan aýryljak bolup duran, şehit boljak bolup duran, ahir demlerini çekip duran sahabaň üstüne gelende özüni süýräp, öz gursaklaryny ýa arkalaryny Resulullah janyň aýagynyň üstüne oklap, Resulullah'ın ýüzüni özäp jan berýänmişdikler. Ahir demine çeli biz boynallyk diýipdi. Şehittiripde Resulullah da boynallyda siz şehitseniz men cennet beheşti size gamyn bolayyn diýipdir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yıkılanmaýlaryny beheşte yıkılýanmışdyklar. Şehit bolup yıkılanmaýyn beheşte gaçýanmışdyklar. İki tane zenana var diýdik, biri Nasibe diýen zenana. Nasibe diýen zenana da menne boynallym diýip soňram jeňlerde hemişe äri bilen bile çykyp gitýänmişdik jeňe. Bir jeňde eli kesilipdir. Bir jeňde bir savaşda ennam janyny 12-13 tane ulukon yaradan düşüpdir. Bir jeňde ogluny Nasibe diýen zenananyň ogluny tiki ýöne gurbanlyk için tiki dilen ýany açyp ewne oklapdyrlar. Fema wahanat wa mastakanat. Allahdan ýelpdir diýip mert bolup ýene jeň meýdanyna gidip äri bilen bile ahir men Resulullah'ın ýanyna özüm boynallym. Mekke var boynallym Resulullah'ın ýanyna men ahir demimeçeli durjak diýip ahir demimeçeli Hudaý Taala'nın rızaýatynyň çirim mert bolup da jennete gaşyn geçip gitipdirler hemmesi. Bir geçelgeden dünýe diýen geçelgeden ahiret diýen jennetiniň ahiret diýen geçelgen jennetine bartdyrlar da hemmesi. Resulullah janyň boynalmagy bilen. Boynalallarından soňra giýjän ýaryna gapgaraňky wagt gurbanlygyň 13-14-üni ýöne aýaýdyňrak bolýa giýjän ýary Peygamberimiz aýdypdyr, hop siz 70 nefer bolwatyňyz näçe taýfa 12-13 taýfa dagy bar. Her taýfadan bir baş belläň diýipdir, bir namaýende, bir wekil belläň diýipdir. Bolýa biziň taýfamyzdan sen bolaga, sen biziň taýfamyzdan bolaga, sen biziň taýfamyzdan diýipdi, 12 namaýende 12 taýfadan intihab etipdirler. On Peygamberimiz aýdypdyr, "Antum ala qawmikum kufalaa." Ey 12 nefer, siz birme mesuliyetiniz bulardan kärräk. Siz şulaň namaýendeleri, şulaň gurrunlary bolsa, şulara aýdyp diýip durmaly. Ey boynalanlar, daýaw durmalylar, gaýym durmalylar, şulaň aralaryny mesul bolan daýawrak duruň diýip olaňdy edafarak ýene de boýunlaryna dakypdyr Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Her hal giýjän içinde ol oýun içinde, oýun üstünde Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh negahban bol oturanmışdyk. Ol ýoluň uruna Abu Bakr Siddiq radıyallahu anh negahban bolup gözläp duranmışdyk bir kafirin mir bilamasyn diýip Peygamberimiz de Abbas radıyallahu anh ikisi bileje duranmışdyklar. Oham gurrun tamam bolup inni turjak wagtlaryna bir gurrun bolupdyr. وَلَمَّا تَمَّ إِبْرَامُ الْمُعَاهَدَةِ قام الشيطان على مرتفع من الأرض وصاح بأنفذ صوت. Gurrun tamam bolup bir 70 tane Medineli boynallylar Resulullah'ın ýanyna biz dinin arkasy boljak diýip turjak bolanlaryna bir kafirin miri bular gözläp duranmışdyk, görüpdir bir ýagdaýlar. Bile bilen şu giýjän içinde gyýgyrypdyr. Ey Mekke adamlary, habaryňyz barmy Muhammede 70-80 nefer arka bolupdy. Ýetiň siz bilen jeň etjek bolýaly diýip gyýgyrypdyr. Giýjän ýaryna. On Peygamberimiz aýdypdyr: "Hada azabbul aqaba, ama wallahi ya adu wallah la atafarraganna laka." Ey sahabalarım diýipdir. Bir şeýtanyň bir şeytan betbaht kafiri diýipdir. Oňa da aýdypdyr: "Ey Hudaýyň düşmany, bir gün ýeki jöýüňe tataşyp, meni Resulullah sen hesabyňa ýeterin" diýipdir. Gözleşip diýip, oham bir sahabalarna aýdypdyr: "Ýetiň basymrak, ýüküňize gaşyn gitden, şytak üýşmedik ýanjak bolan, oturuverin" diýipdir.
Oham sahabalar aydıptırlar yankı 70 deferin içinde. Ve inde sima'i savti hâzâ şeytan kâme ahaduhum vellezî ba'aseke bil hakki in şi'te lenemîlenne alâ ehli minen bi asyâfinâ. Ey Resulallah, biz yükümüde kaşın gitmeyin deyiptir. Biz vaad ettik sana arka olacak deyip. Eger icazet versen 70 nefer olup ındırıyla Mekke'ye kaşın ya beylek bolsun ya şeylek bolsun deyiptir. Yükümüde kaşın gitmeyin deyiptir. Biz boyunallık deyiptir. İcazet ver biz uğraylı şeylek kaşın. Biz amade deyiptir. Peygamberimizin birinci cevabını verdi. قال صلى الله عليه وسلم لم نؤمر بذلك. Hazır Hudaý maňa cihad edin diýip buyuranak diýipdir. Hudaýyň buyrugynyň eteginde. Perestare emreş heme çizo kes beni Ademu murqu muru meges. Hudaýyň buyrugynyň eteginde bolmak dünýä ahir gününmek. Resulullah'ın birinci jogabyny görsene. Ha maslahat ya maslahat däl diýmendir. Hazır maňa Hudaý buyuranak cihat bilen diýipdir. Hazır ýüküňize gaşyn gidiberin diýipdir. Barın jaýlaşyň, ýatyn gyşaryň ödüňizde diýipdir. Aham sahabalar baş üstüne diýipdirler. Aham baryp da Medineliň ýükleriniň arasyna baryp gyşaryp ýatypdyrlar. Medineli de 400'den agyrak kafirler da baha. Bilaň içinde 70 nefer saýlanyp gelip garaňkyň içinde gelip otýlar. Oham bu urrun Mekke'n kafirlarına yayraptır. Ertiyi oluptur daňatan moyuna kafirlar Mekke'n namayendeleri kan adam olup üýşüp Medineliň üstüne gelipdirler. Oham aýdypdyrlar, siz öten akşam boyun alıp dursaňyz, bizim ýoldaşymyz, bizim owamyzdäki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şoňa arka boljak we biz Mekkeli bilen jeň etjek diýip boyun alıpsaňyz nähilli bolýarby diýipdirler. Mekke'n kafirleri Medineliň üstüne baryp Mina diýen ýerde. Medineliň içinde de 400'den agyrak kafirler da barda. Musulmanlara keplemen oturup etdirler. Kafirler kepläpdirler. Ma kana min şeyin we ma alimnahu hada batil. Yok, zat bolanak diýipdir. Kafirlaryň habary da yok da öten aşam bola ýatyla da daňat diýençe. Bolan zat yok. Biz hiç wagtda boyun alamyzak. Bizden siziň tersiňizde hiç kim boyun alan bolmaz. Musulmanlar da bir-biriniň ýüzüne gözleşip keplemen oturup etdirler. Yok diýseler yalançy boljak. Keplemen oturup etdirler. 70 nefer içinden Türk gaýdarlaryndan kafirlaryň habary yok da. Kafirler da istile yok, bolan zat yok. Bize ýatyp daňat diýençe diýipdir. Aham Mekke'n adamlary ýygyna gidipdirler. Ýöne bulara ulakan gaýgy bolupdyr Mekke'n kafirlaryna. Mekke-i Mukarrama. On kafirlaryna gaýgy bolupdyr. Şu urun çynmalamasyn diýip muň ýygyna gelipdirler. Ýaxşy tahqiq edip ýygyna gelip ony min sorap, ýaxşy bulara sabit bolupdyr Medineli Munawwaraň adamlary Resulullah jana arka boljaklary. Ýöne wagt geçipdir. Medineli Medina ugrandan soňram bolupdyr. Medineli Medina ugrandan soňram bulara ýaxşy sabit bolupdyr Mekkeň adamlaryna. Inni Resulullah'a ve sahabalara Medineli arka boljakdygy. فجعل البلاء يشتد على الأصحاب رضي الله عنهم من المشركين مخافة الخروج. Oham kafirler, Mekke'n kafirleri qaytadan eziyet berip, azap berip, sahabaları vurup yenişmäge dürtdirler. Bir wagtda biri Medine çykyp gidamasyn diýip. Qadim gulleri ýaly ýene de vurma söwme izala başlapdyr. Oham sahabalar Peygamberimiziň mübarek huzuryna gelipdirler. Ya Resulallah, kafirlaryň eziyeti köfelli, kafirlaryň azaty köfelli. Biz odal Habeşäge gaçyp gidipdik. Bize ejazet berseň ýeni bir ýaňa gitsek gowy boljak diýipdirler. فمكث صلى الله عليه وسلم أياما ثم خرج إلى أصحابه مسرورا فقال صلى الله عليه وسلم قد أخبرت بدار هجرتكم وهي يشرب فمن أراد الخروج فليخرج إليها. Peygamberimiz jogap aýtmandyr sahabalarına. 3-4 gün eglenipdir, jogap bermändir.
Oham bir gün Peygamberimiz gülüp çıkıptır sahabalarının arasına. Ey sahabalarım, Hudaý maňa köküdi sizin hicret etjek ýeriňizi bir hurmalyk dağlaň arasy bir oýda Medine-i Munawwara'na diýe. Hudaý maňa köküdi we ijada berdi sahabalaryň hicret etmegine. Ey sahabalarım, Hudaý taraflyň ijada her kim Mekke-i Mükerremäni äpberip Medine-i Munawwara gitjek bolsa menden ursat gidibermeli her kim diýipdir. Oğlan uşağını alıp gidip bilen oğlan uşağını alıp gitsin, oğlan uşağını alıp gitmedik özünü alıp gitsin, hulası her türlü gidip biljege ejada gidibermeli Medine-i Munawwaraga diýipdir. Inhe yavaş Mekke'ň adamlary nimeti ellenmerip barýarlar. Hudaýy agdayan sahabalar ellenmerip barýarlar. O soňram Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ellenmerjekler. Nimetin kadrini bilmediler. Peygamberimiz 10 ýyllap qygyryp bolar dine çağırdı. Mekkeň içinde bir 100 neferiň döwregi musulman bolupdyr. 10 ýyllap Mekke-i Mükerreme'de Allah'ın ayetini okuyup, Kur'an okuyup, dine çağırıp, sorularına cevap verip 100 neferiň döwregi musulman bolupdyr Mekke'de. Innen nigmatyň kadrini bilmediler. 13 ýyl bäri. Peygamberimiz 53 ýaşa bardy indi. Yavaş hemmesi gitjekler. Boşajak Mekke-i Mükerreme. Hudaý çağıryan adamlardan, gije ünlülerine Allah Allah diýen adamlardan boşajak. Näme diýip? Nimetin kadrini bilmesen Hudaý nimeti ellen aliye. Ey mümin musulmanlar ders alaýlyň bu gürrüňden. Rasulullah'ı ellenmepdiler. Sahabaları ellenmepdiler. فجعل القوم يتجهون ويتوافقون ويخرجون مستخفين. Oham sahabala ogrinça çıkıp Medine-i Munawwara gaşyn göçübertdirler, gaçybertdirler. Näme diýip ogrinça? Eger kafirler tutsalar, eziýetleri worup ýenjip saklamalarken inşallah işte 3-4 tane misal geljek. Tamam sahabalar yeke ogrinça gaçyp gitipdirler. İlla Umar ibn al-Hattab radiyallahu anh. Faqad rawa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anh birji Hazreti Umar ogrinça gaçyp gitmändir. Hazreti Ali Murtaza radiyallahu anh aýdýa, men gördüm Umar hicret etjek boldy. Ýuwaşajykdan Käbäň ýanyna geldi. Kafirlaň da ola gollary otydy. Oham howlukmanjyk ýedigide Käbäň daşyndan aýlandy. Kelime-i şahadete aýtdy. Oham ýyzynden adamlara kafirlara waqyp aýtdy: "Men arada an yuskila ummuhu aw yutima waladahu aw yurmila zawjatahu falyalqani wara'a hadha alwadi." Oham aýdypdyr, ey kafirlar diýipdir. Musulmanlara ogrinça barya, emma men açyk qygyryp aýdýan, men Medine barýan diýipdir. Her kim enesini agladyp goýjak bolsa, haýsy bir kafir enesini agladyp goýjak bolsa, oğlunu yetim goýjak bolsa, zinanasyny dul goýjak bolsa, gelsin men şu oýun aňyryndan barýan, maňa sataşasyn diýipdir. Men Medine barýan, hicret etip barýan, Hudaý diýip barýan, Peýgamberiň buýrugy diýip barýan, qygyryp çykyp gidipdir. Hiç kimde goloýundan barmany, oýun aňyrsyna da barypdyr, hiç kimde gelmäni. 20 nefer dagdy Hazrat Umaryň arkasy bilen Medine-i Munawwaraga, Mekke-i Mükerremäni ätberip, bular da çykyp gidipdirler. وخرج المسلمون جميعا إلى المدينة المنورة فلم يبق بمكة إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر الصديق وعلي المرتضى أو مفتون أو مريض. Tamam sahabalar Mekke'den çıkıp gidipdirler. Birce Resulullah galypdyr. Abu Bekr Siddiq, Ali el-Murtada, üçüncü galypdyr. Tamam sahabalar çıkıp gidipdirler. Fakat meriz ya şu kafirlaryň tutup saklarlary, vurup ýenjip zynjirlap ya dank goýarlary, şu jürek bir ya zir çykman uğrun tapmany, näme etjegini bilmäni, maly da bolmany, aýagda yaramany, şu jürek bir eziz, zeif bolmasa tamam çykyp gitipdirler. Hazreti Ali Murtaza, Abu Bekr Siddiq, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem der kul üçüsi galy diýsen boljakdyr. وتجهز أبو بكر الصديق قبل المدينة. أبو بكر الصديق بدا مدينة منورة غشين تيار لنبتر. يا رسول الله إجازة versen men gidecek diptir. Tamam sahabalar gitti. Peygamberimiz aýdypdyr, hawlukma diptir.
Hudaý Taala'dan icade gözleşiyotin. Umid ediyen maňa da icade berer. Maňa da icade berenne inşallah men Mekke-i Mükerreme'ne hep bir gitmeli boljak diýipdir. Ama Ebu Bekir Siddiq düşünüpdir. Meni yoldaş etjek o diýipdir. Ya Resulallah, enem atam sen fedaň bolsun. Enem atamyň jany sana feda bolsun. Sen ne gidersiň Medinäge? Hawa diýipdir. Bolýa diýe kana iki däne diýesi varmış. Şonu gowgowy iýmin berip, suwun berip, bir wagt Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gitse, meni yoldaş etse iki diýen alyp giderini teýýarlap oturuvererini. Emma sahabalar 3-4 tane misalyny aýdyp inşallah galallaryny soňra bir fursata goýar. Ewdäki hefte tatil, aňa hefteden ýylyny alyp gidersin inşallah. Ey musulmanlar, ey mümin, imanly dogallar. Şular şeýdip Mekke-i Mükerremen äpberip gidipdirler. Tefrihden sürüm var ýalamy. Gedmäne var ýalamy. Hawamy da çylsyn diýip bar ýalamy. Öýlerini hep berip bar ýaly. Mal mülküni hep berip bar ýaly. Oglanyň şogyny hep berip bar ýaly. Zenanalaryny hep berip bar ýaly. Şon başarmaýaly zenanasy bilen gitmege bir tofary, ya enesini hep berip bar ýaly. Däjesini hep berip bar ýaly. Çykyp bilen çykyp gitmeli bolupdyr. Nämeden çyrym? Fakat Allah bizden razy bolsun diýip. Fakat iman saklajak diýip. Hudaýa bende bolýar rahatça Hudaýyň dinine tikleýip. Şon olar bilýänmişdikler, ştaýyn gözde. Olar bilýänmişdikler, Hudaýyň ryzaýatyny tapsaň Hudaý boş goýmajagyny. Adamyň göwünni tapaýyn diýsen, adamyň elinden zat gelmeýjegini düşünýän ştaýna. Onuň munyň göwünni görenden, onuň munyň elinden näme gelmeli? Haýsy bir adamy hoşbaht etip bilmeli. Erti näme boljagynyň habar ýok insan. Emma olar halis bilýänmişdikler. Hudaýyň ryzaýatyny tapsaň hiç wagt Hudaý boş goýmajagyny. Eger huşmandi be ma'na garay, ke ma'na be ma'nat nasurat zajay. Aql huşuň bolsa Hudaýyň hoşlugyny tap, galjak zat şodur, ondan başgasy galar diýipdir. Inha awwelin çykyp giden sahabalaryň içinde Hazreti Ebu Selme. Zenanasy Ummu Selme. Oğulcuklary Selme. 3 nefer. Evvelin Mekke-i Mükerreme'den çykyp giden sahaba. Kim? Ebu Selme. Zenanasy kim? Ummu Selme. Ummu Selme kim? Ummu Selme şoň zenanasy da soňram adamsa aýrylandan soňram bitin mümin musulmanlaryň enesi Rasulullah'ın zenanasy bolýar. Kim? Hazreti Ummu Selme radıyallahu anha. Enemiz bolýar soňram. Häzir Rasulullah janyň zenanasy bolmaqa Ebu Selmeň zenanasy Ebu Selme, Ummu Selme we Selme diýen oğuljuklary 3 bolup çykyp gidipdirler. Inni Ummu Selme aýdýa şu gürrüňi. Kim? Enemiz aýdýa. Bitin musulmanlaryň eneleri bolan Ummu Selme bir gürrüň aýdýa. Rasulullah'ın zenanasy bolandan soňram şu gürrüň aýdypdyr, kulağa saýlyň. Öňkü adamym Ebu Selme bitin amada teyyar bolup Medine'ye awwelin nefer çykmaly boldy. We men gojagymda da oğulcygymma bizi düýäge ýükledi, mindirdi we özi iýdip ogrady. Oham biz zenanasynyň taýfasy görüpdir zenanany. Öwünden çykypdyrlar. Özüň gitsen git, biziň öz aýallyk gollamyzy iýberjek dälipdirler. Oham meni alqalyla diýe, ýani Ummu Selme zenanasyny alqalypdyrlar. Şoň taýfasy. Oham zenanasynyň gojagyna çağajyk galdy. Oham adamym ýekeje gitdi Medine'ye Munawwara'ga. Görmüni? Bu alqalyla men galjak diýmendir. Şeýle gitmeliň hulasa peýgamberimizin buýrugy boldy. Yo, onda men galjak diýmendir. Nagat qyyn zat. Bilet gurrun dilasan ha şu gurrunle. Mufa oturup aňalyp oturmaly. Zenanasyny çağajan alqalypdyrlar, men öýe çykyp gidiberipdir. Oham zenanasy aýdýa, zenanasy kim? Soňram Rasulullah'ın zenanasy we biz musulmanlaryň enesi bolýar. Beýrek gidip barýakan, oň adamsynyň taýfasy geldi, oğuljugyny ber biziň oglumyz diýip, gojagymdan oglumdan diýdi. Fafurriqa beyni we beyne zawji we beyne ibni.
Oğlumdan meni ayırdılar, adamımdan ayırdılar. Meni öz tayfam öz obalarına alıp gitti. فكنت أخرج كل غداة فأجلس بالأبتح فما زال أبكي حتى أمسي سنة أو قريبا منها. وهم Selma aydiye bir yıl golay güne erti bilen çıkıp çağılık yere varıp hem adamım hem de anamdan çürüyüm ta akşama çeli ağlap yadap akşam gelip yine yatardım diye. Erti yine çıkyan çağılık yere kaşın ne oğlum ma ne adamım ma ağlap ta bir yıl golay şecirek vakt geçti diye. Enemiz Selma aydiye. O hem ağamızın oğlunun bir geçip bariyaka ay hoy şunu adamsından ayırdık oğlundan ayırdık gişsin adamsına gidecek bolsa näme peydası var deyip ahir birinin yüreğine muhabbet düşüp Hazreti Selma enemizi onu iwere attırlar. O hem men diýäge minnim oğulcugymdy kucagıma aldım 400 kilometreden kan 500 kilometre golay Mekke'ye mukarremen bir bark Medine'ye Munawwaraga gitmeli Hudaý menden hoş bolsun deyip Resulullah'ın buyruğu deyip bir denana kucagında da çağası var. Ey bir sahabeler näme? Ey bir Resulullah'ın terbiyet veren adamları näme? Ey bile necre insanlarmıştık. Ey bile necre dağıyalı adamlarmıştık. Harama bir bilemide Hudaýyň hoşluğundan düşüreyim. Gözümüzü, kulağımızı, dilimizi haramdan ayıp bilemide o jürek bir mertlik Kur'an'ın içinde durmaklık dursun. Asen keplep bolanak näme aýsaň, hey bijirede, hey ojirede, hey bijirede, hey ojirede deyip asen dinden çıkıp barýaly. Eneşlara enemizin gurrunu. Yakacağım çıkıp gittim Mekke'den çıktım da şeriat. Osman diyen bir kafir vardı. O Hazreti Osman'dan başka. O beni gördü diye. Gayrete minni. Haydi nane kim bolyan palani? Yirep baryan Medine baryan? Yok diptir. Men gayratım icade vermeye sen yeködün Medine'ye verme. Özmekde inniptir. İkisi namahrem haline. Kim gurrun bariyasını? Enemiz Selma aydiye. Osman idip gitti men ne diyen sünnedim. Her yadanna diyeni çökürdürdü ve men düşük bolamda aňyrak gidip aňyrsyn makıp dururdu. Kim? Kafir adam. Çomun äri wa deyip men maňa hıyanet etsem gelişmez deyip kafir wagtynda da meni gözlemedi diye. Enemiz Selma diye ha. Diyeni çökürdüp aňyryp giderdi. O hem men ne diyeden düşerdim. Ol bağın eteğinden qyşarardy yatardy. Men ne qyşarardım beýrekde. O hem turanna menne turardım. O hem diyeni gelip çöküderdi. Min ýensem aňyrsyn makıp oturardy. O hem men minimden soňam ýene gelip diyeni iýdik giderdi. 10 güllep bir gezek maňa edafa keplemedidim. Meni gözlemedidim. Ennamynda maňa degirmedi. Ta Medine-i Munawwaraga meni eltdi diye. Kim? Bir kafir adam. Hudaýy peýgamberin düşmany bolup duran adam. Kim urrun mariýaşyny? Bolmajak ki bizim ilgün ovamız aklıma gözlemedi. Bolsa bolmasa bitin musulmanlaryň enesi bolan Selma diye Resulullah'ın zenanasy urrun mariýaşyny. O hem ahir bardyk Medine'ye yetdik. O hem aýtdy maňa zawjuka fi hadihi al-qarya. Şolowada äriň de bad etdi. Hoş Allah ýaryň diýip ýene ýygyny urildi. Inere sahabalar hicret etşi Mekke'den epper gitşinişi. Bir arasalyk görün 10 güllep bir namahrem menen gaýdypdyr. Edip arasda gidişlerini görün. Selmaň adamsa aýrylanna kim bolýar? Resulullah'ın zenanasy bolýar. Hudaýy hoş eden adam Hudaýy boş goýmar. Hudaýyň radyçylygyny tafaýynlayan adama Hudaýy boş goýmar. Onun içinde bir namahrem menen halvet bir gidip kepleşmäni gelmeli. Onu Resulullah janyň Hudaý Taala şu dünýede zenanasy etip goýupdyr. Bütün musulmanlaryň 1 milyard yarım musulmanyň elesi etip goýupdyr. O cennetde de Resulullah'ın zenanasy bolmaly. Ey Hudaýyň hoşlugyny tapjak bolaýlyň. Onun munyň göwüni tapjak bolsa hit bolar. Boş galar. Emma ol Osman o da habar atmandyr, o da zat diýmendir. Osman'dan soňra musulman bolup sahaba bolýar. O da peýgamberimiziň şagirdi bolýar. O da bir Resulullah'ın ýanyna gelip gönünlerden bolýar. O da şu arasalygyň bereketine. Bir betede bolmajaklar diýip durmaýlyň. Men muňsyny kandyrjekkä Türkmen ata-babalaryňdan nikandyr. Eşdensiňiz ýaşullardan.
beýlen göçüp gaýdyp gyrylşykda ortaň gyrylşygyna gaçyp gaýtmaly bolanna namahrem bolanlaryny gaşaňrak gellijesi ya kim bolýan falany bolýan men özüm seni ýetirerni 20 güllep 15 güllep 10 güllep 5 güllep ya kan ya adanrak igir kepleşmän git namysyna täbir berýänmişdik. Ve ata-babalaryndan bolan zat enemiz Ummu Selmaga näjire bidat bolmasyn. Egir andiçiyat biz şoňa kepleşmerdikdim zat etmek gelip çykyp adamsyna ya dädesine täbir bererdik diýip. Ve ata-babalaryndan bolup geçen zat. Ýurdun ep berip bärik gaşyn gaýtmaly bolanlar. Hulasa enemiz Ummu Selma radıyallahu anh barya öz oğulcuğu bilen adamsyna soňra Resulullah janyň zinanasy bolýar. Ýene bir misalyny aýdyn tamam edin inşallah aňyrsy 5-6 dagydan. 3 tane sahabalar da Mekke'ne ep berip baryaqa men kafirler tutýar. Tutup meni sakfy ýok, üstü basargyl däl, üstü açyk otokda dank goýýarlar. Otaýdy kızgın hawada. Gece unni şoň içinde bir ýerýe ölmer ýaly bir zat iýip içerýär berýänmişdikle, günüň ötebine geçirýänmişdikle. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de haber vermişdik. Sahabalar Medine'ye gitti, bir neçe nefer zınnan bolup üstü açyk otogyň içinde kynçylyk çekip bererlerini. Aham namazyň içinde dagdy hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem namazyň içinde dagdy käde dua edip Allahumma anji Ayyaş ibn Abi Rabi'ah Allahümme enci Selmet ibn Hişam Allahümme enci falan Allahümme encil mustadafine minel mu'minin Hudaya falanini zınnanet koyup durlaşan çıkara var Hudaya falanini basıp koyup durlaşan çıkara var Hudaya senin dileyen zayıf musulmanlığın dadına yetişiver deyip dua etyenmiştik adın tutup dua edenlerinin hemmesi çıkık diye sonra Huday Teala'nın kömek vermegi bilen duası kabul olmağı bilen yeni bir sahabalan miri Hazreti Suhayb Asliyet Rum'dan oğlan wagtynda Mekke'ye gelip musulman bolan sahabalardan bir de çıkıp baryaqa men Mekke'nin adamlar tutupdyr. Ýerek barýan diýipdirler. Medine-i Munawwaraga hicret etip barýan diýipdirler. Onda sen ozal gereňde garypdyň. Inni Mekke'ye gelip baýdyň, pully boldun, mally mülkli boldun. Biz seni öwerjekmi diýipdirler. Onda Hazreti Suhayb aýdypdyr. Min tamam malymy mülkümi bersem bana ejazet berersiňizmi diýipdirler. Hazreti Suhayb. Onu ola aýdypdyrlar derro kan malym almışdyk Suhayb'de täzirmişdik. Bolýa diýipdirler. Hemmesini bel öýümde tamam malym mülküm sizinki bolsun bana ejazet berseňiz bolýa diýipdir. Ýöne faqat evin maşy bilen şudur guruç çykyp gaýdy beripdir. Aham Allah Taala aýat diýipdir. Kur'an-ı Kerim Sure-i Bakara 2. parada var. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve minen nasi men yeşri nefsehu ibtigâ'a merzatillah. Vallahu raufun bil ibad. Bir tufur sahabalardan bir tövür insanlığa tamam malını berip özünü satın alýaly ibtigâ'a merzatillah Hudaý menden hoş bolsa bolýar diýip bitin malyny ep berip çykyp gaýtdylar. Şu ayet inýa Resulullah'ın üstüne. Peygamberimiz Cibril ferişten habary bilen aýdýar. Rabiha Suhayb mamalasyna utypdyr. Malyny berip imanını alypdyr. Tamam mülkünü, emwalyny berip imanını saklapdyr. Suhayb tijaratini utdy. Suhayb peýda gördi. Suhayb cennet aldy. Suhayb barada Allah aýat diýberdi. Az gurrundal Kur'anyň bir aýaty Hazreti Suhayb barada inmeli. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahil azim. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ Bir toğır insanlar özünü satın alýar ibtigâ'a merzatillah Hudaý menden razı bolsa bolýar diýip tamam malyny beripdir. Ahyrkysyny aýdyly tamam edýli. Hazreti Zamra gözü körmüşdik. Zayıfmışdyk gözü kör diýseň de boljak diýär ulamalar. Marizmişdik.
Sahabalar Mekke'den Medine hicret etip barýaly, özüne diýenmişdik, hawada men meri çykyp bilemat da diýipdir. O ham öz ýandan öýde aýdypdyr. Gurrun ştadı, özüňe allamellel. Men mariz bolanym menen, men gözüm kör bolanym menen malyma ba diýipdir. Gullukçy kärgerleme ba diýipdir. Gullukçy kärgerlerine kireýberipdir. Bir kişdäni diye, bir kişdäni kärger tutupdyr. Men Medinäge ýetirin diýipdir. Özü merizmişdik. Özü de kör bolup barýanmışdyk. Menne hicret etjek, Allahyň buyrugyny tutjak diýipdir. Özüme allap, ay men yaramak diýip Mekke'de galjak diýipdir. Bah, ihlasy ber. Öz ýandan özü dipme halal edip, "Ýok, bolmaram, bizde kynçylyk boljakmy? Näme bi?" diýip allamandyr özüni. Diýesine ya atyna minip, ýanyna bir kneferi minip, özü meriz. Menne Medinäge gitjek diýip bir de ograpdyr. Mekke'den çykyp çykmaka, meriçiligi, göz körligi muny hayalladyp Mekke'den çykan ýerine umra gideldi bilýänler Tan'im diýen ýerde bir de şu taýda ölüp aýrylyp galyya şu taýda jaýlanýar. Hänin bir Medine yetmedi de Allah Taala muňa da aýat diýipdir. Auzu billahi mineşşeytanirracim. وَمَنْ يَخْرُجُ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكُهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. İnne ayet şey. Manasını aydayın, tamam edeyim. وَمَنْ يَخْرُجُ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ. Her kim öýünden çykyp gitse, Hudaýyň hoşlugyna gaşyn, Resulullah'ın hoşlugyna gaşyn, öýünden çykyp gitse, "Thumma yudrikuhul mawt." Häzir maksady yetmäke ýolly ölasa, aýyrlasa, "Faqad waqa'a ajruhu alallah." Hudaý on ajryny berdi diýipdir. Medine barıp Resulullah'ın şäherine baranyň sogabyny berdim muňa diýipdir Allah Taala. Ýürüýte aýa diýipdir. Ta kıyamete çeli musulmanlar gurrun edipdi, ders alarlar ýaly. Ders alarlar ýaly, biz ders alars ýaly. Wa kana Allahu gafurar rahima. Hudaý Taala mehriban, geçýänler bahana bolsa Hudaý Taala derece berjekdir diýär. Hudaý Taala nuri imandan aýyrmasyn. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, watanymyzy emniyet edip, agzy birlik iman awreýda, gurbanlyklarymyz bilen hemişe hoşluklarymyz bol bereketde saklasyn inşallah. Hudaý Taala marizlarymyza şafa bersin. Musafirlarymyz hytmatda, gurbatda, müşkilli dogolla hemmelerini beýik Allah Taala müşkillerini asan etsin inşallah.